Assalamu alaykum mehruwan adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Gepleşigimiziň bu gedek sanyny halifalarymyzdan bize miras galan bagşçylyk sunwaty barada, bagşçylyk sunnwatyndaky dürli ýollary barada aýdym saatly gyzykly söhbetdeşligimizi size ýetireriz. Şoğlumdum baktım becerdin senin ruhun darım yok benim enemnin burnuna kol süydün verdin kolum tutun dost hayrım yok benim Yar diye gelirdim çok harmana öldüğünü diyan etti o keren dirilimle ahtu hayrım yok benim Yar değil bu dünyanın öteyini ömrüla yayıldı kimin batayını şu yerlerde hiç durarım yok benim Şahenemdir karıp koydum hicrana başladı hala ve şirvana öldü garip rahmı gelmez güzane bugün ister dostu hayrım yok benim senin ruhun darme Yok benim yok benim Gepleşigimiziň bugünkü mihmany Sakyjapbar adyndaky arkadaş şäher ýürüýte sunwat mekdebiniň bagşçylyk sunwaty bölüminiň molumy Öwedeli Amanow mihmançylykda. Öwedeli molum gepleşigimizde siz hoş gördük. Sağ olun. Öwedeli molum gepleşigimiziň başyna bir sunwat ýolyna gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada söhbetdeşigimiz dowam edäýin. Gahrman arkada hormatly prezidentimiz arkada gahrman serdarymyzyň tagallaty bilen bagşçylyk sunwatynda halipa şähertlik ýoluny uly giň ýollary açylyp berilýär. Bagşçylyk sunwatyny dutar, aýdym saat sunwatyny bir ýaşlykdan bir höwes döredi. Enatanyň bir goldawy şolaryň bir sende aýdym saatyň höwesiniň bardygyny bilip, şo halipa berkidip sana bir üns bermegi gerek eken doğrudan. Şu sunwatda ilki bilen şu enatamyzyň uly bir bize beren ünsü var halipalara şey dip
anlanyp sunwat ýolunda birinji dutar elime tutduran kakawlar öwredin ýalkap berdi. Akif diýip ogudaş molumyz halifamyz bardy. Soň o rasalaryň adyny götürýän Saçlyk mektebinde bilim aldym. Bu taýda da halifalar rahmet çekýär. Bu taýda da Şahlar Begenç, Amanyliýew Begenç, Şahlyk Ruşen ýa bir bagşyň gotundan bir molumlar bardy. Bularyň elinden tapa aldym. Şeýdip kämilleşip ýoşluk bilen dutar saguralyna bagşylyk gotuny aralaşyp uradym. Soň ýaşym ulanma bilen bir halifalar diňläp, o rasalar muhwaşy, nowat bagşy, öden ýaznowat, ýa Amrat ýa Mir. Şular ýaly bir ustad halifalaryň ýazgylaryny diňläp, o bir teleýaýlymyň üstünden göwerilýär. Bir näçe ustad halifalaryň aýdymlaryny sahagan, ona dilde ýazmaýan garaýal ustadlaryň aýdymlary goýup, umman hazam bir aýdym sazda bir howsy martyp, şu Maýakulýew Türkmen konserwatoriýasyna bir talip bolmak howsy arzuwy bir öz erkime goýmakda. Şeýlelik bilen Maýakulýew Türkmen konserwatoriýasyna talip bolmak bagty nesip etdi. Ne bu taýda da Türkmenistanyň atgalynyň bagşysy Garyat Sarif bize bagşylyk sunwatynyň iňçe tilsimlerini öwretdi. Şu taýda belläsim gelýän zat şu o wagtda önümiz bir ýankyýal bir öwreneniň bilen bärde eýem düýünden başgaça o halifalaryň talipleri öwretişi, daňa bir aýdym sazda çemeleşende, näýel çemeleşmeli bir sazyny aýdym bilen utgoşdurup şeýle inçe tilsimlerini öwretdiler halifalar. Başga da bir näçe halifalar bar. Nuradi Bayramow, Orhan Nepes Döwlet Nazarow, Ýoluman Nuriýew, Merdan Bayramow ýaly bir Magtumul Mähri Hojaýewa, bir näçe molumlar halifalar bize Şemşat Hojaýewa ýaly halifalar halifaçylyk etdiler. Şeýdip okumyzym tamamlap häzirki wagtda ýanky belleşimiz ýaly Sakjep Barfandak arkadaş şäher ýurtusyň mektebiniň bagşylyk bölüminiň molum rahmet çekip berdi. Bu taýda da bir näçe egindeşlerimiz halifalar molumlar we bu molumlar bilen maslahatlaşyp bir näçe aýdymlaryň üstünde işläp berdi. Şular ýaly sunwadymyza, medeniýetimize uly mümkinçilikler döret berýän üçin Gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagy Gahrman serdarymyza çäksiz sag bolsunmyza aýdýas. Goý Gahrman arkadagymyzyň arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmizde rawaşlyklary beslensin. Sag bolun öwgedelim oğlum. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir halifalardan öwrenen aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz, soň gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam edibereriz. Başlydyr. Senem diýip ömrümi türdüm. Senem diýip ömrümi türdüm. Indi senem dir halim almady. Kolumda kışın kar kuşun sürdüm. Toraz oldum alım mülküm almadı. Indi yanmalı oldum yarın hicrinden. Senem için geçtim atam yurdundan. Gece gündüz ağlamağın derdinden o katdım aytmağa halim almadı.
Uçdu yaşıl başım kölüm aymadı. Horaz oldum alın mülküm vermedi. Gel vakım yavrum. Sağ olun, öwelgelim onuň aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Şu ýylymyzda halkara parahatçylyk we anaşmak ýyllaýylyp oglan edildi. Şükür bagşynyň öz agatyny ýetirlikden bir türkmen sazynyň bir gudraty bilen parahatçylyk ýoly bilen öz agatyny ýetirlikden halas eden pursatlar aňymyzda galan. Şolar dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýli. Doğrudan Şükür bagşynyň görkezden edermençiligi, ahyrmançylygy bütün türkmen halkynyň bir ýa-da belleşiginde ýaly aňymyzda orun alan Şükür bagşynyň eden gahrymançylygy aýdym sagyň güýjüniň şonuň bir adamlarda etýän uly täsiriniň alamatlary bolup durýar. Şükür bagşy barada aýdymyzda Nurmat Sarhanowyň Şükür bagşy eseriniň üstü bilen Polat Mansurowyň Şükür bagşy çeper filmini döretmeginiň üstü bilen bütün halkymyz şu Şükür bagşy barada hazam göz ýetimi giňäp şu halypa barada bilýär zatlary hasam artdy. Bu çeper filminiň sazyny biziň görnükli halypamyz Nurhan Mämedow şu çeper filmiň sazyny ýazan. Bu halypa barada biziň gahrman arkadaşymyzam şu halypanyň görkezden gahrmançylygy sazyň üstü bilen öz agasyny bir parahatçylyk bilen halas etmegi barada bir parahatçylyk sazy, dostluk, doňuluk sazy diýip ajaýyp eser bize bir türkmen halkyna sowgat berdi. Bu eseriň içinden esasy er şargaç bolup geçýän zat şu Şükür bagşynyň görkezden gahrmançylygy şu sazyň üstü bilen agasyny halas edip bu gahrmançylyk görkezden beýan etýän gahrman arkadaşym şu kitapda. Sağ olun, öwelgelim onuň Şükür bagşynyň bir sazyň üstü bilen görkezden gahrmançylyklary bilen bir ajaýyp gürrüňlüňizi berdiňiz. Mümkin bolsa gepleşimiziň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlaryňyzy dinläýeli. Başladyk.
Nedine bilir o Haçan senin mehrim gayları Gitme daşyana sevdim Ay keminenin yok şairesi Hayalime Bulmul gülünün harfi bilir o Ey kudin kıyıtkan marası Vurtum yana sevdim Ey kudin kıyıtkan marası Haçan senin mehrin bana Bakma feryana sevdim Özel mol sağ olun. Aytıp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Halipalamyzdan bir de miras galan bagşylyk sunwaty durly ýollary, durly şakalara bölünýärdi. Olardan ahal ýoly, damana ýoly, salarsaryk ýoly, ýomut gökleň ýoly, çowdur ýoly, ärsary ýoly ýaly ajaýyp ýollarymyz bar. Her ýolunyň bir özüniň halipalary, ussat halipalary bar. Sidem aýdymlaryňyz haýsy ýoldan aýtmagy has ýekkin edýäňiz hem de bagşylyk sunwatynyňky ýollar dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýin. Ören dogry belläk geçdim. Şu bagşylyk sunwaty barada ende bu halipalarymyzdan şu taliplik döwürlerimiz halipalardan eşden zadymyz şu ýollary bölünende şu bagşylyk sunwatynyň düýbi kökü bir diýip aýdýarlar. Ýa-ni belleşiň ýaly ýomut gökleň ýoly bolsun, salarsaryk ýoly bolsun, ahal ýoly bolsun, ýa ärsary ýol, çowdur ýoly, damana ýoly bolsun, şu ýollaryň hemmesiniň düýbüniň birdigini, bu şahalara bölünende de şonuň bir bagşylara öwredende de şu düýbüniň birdigini biz nykdap halipalardan eşden dadymy taliplara geçirýär. Dogrudan şu salarsaryk ýolunda ýa ahal ýolunda ýerine ýetilen aýdymlary şeýle bir seretseň bir näçe aýdymlar baýny sakaň döreçiligini seretseň ýa orasalaryň ýerine ýetilen aýdymlaryny ýa ödenýän nowat baş şunun aýdymlar hersinde bir şiwesi ýerine ýetiriş aýratynlygy bar. Ýöne hemmesiniň düýbüniň birdigini diňläninde bilip bolýar. Ene bizim şu salarsaryk ýolunyň aýdymlaryny ýaşykdan ýekkin edip, şu salarsaryk ýolunyň aýdymlaryny höwet edip ýerine ýetirip gelýär. Bu ýoluň bir näçe halipalary bar, orasalar, muhawagşy, nowat bagşy, ödenýän nowat, amrat, ýagmyr, bazar sähet, ulugarlyk, kiçigarlyk, ul halipalaryň Gurt Ýakup bar. Desançylyk ýoluny bir dowam etdiren halipalar bar. Bizemde şu halipalardan esasy men ýekkin etýän urumşa salarsaryk bolan soň şu halipalaryň aýdymlaryny başardygymyzdan ýerine ýetirip ber.
Ayıp kılmang yaranlar Nozvan elden gider Gözlerinin rövşenidir Bir karar eldendir Hazırlı sevdağa salgan Servime vardım o aydayın Semellerde sarvarma taşırağın dağdayın Ha dostlarım din duşlarım düşman boludur nevdeyim Ol sebeptin ağlayır men nahalı yalir denidir Eledişim ettim olgun bol keyununu bağlası Kalçılarının ağlığıdır akmara eldendir Mendun matam tutup mehtaz oydım ey adıma Pervanı dip pırlanı peykir yanaydır oduma Hay her zaman ahlar bilin İzmi düşerdi yadım ey Ayrılığı dövülmeni zarlar eldendir Ol sebepten ağlayır ben nahar yar elden gider Gül tutar elden gider
eden duman gülmen giyfevdüm tillerin o aylanım rakip bizi yetirmedi karade rakip bizi yetirmedi karada uçurdu durnadanın o bedene ey musal tavus diye çıkıp terede Vügün duymadı davranan o aylanım Sapma ilden yaman bülbül dilber Bağımda açılgan kırmızı gül var Bağda açılgan o güllerin o aylanım Göründün sen bize bahar yaz bilen bahar yavlen gelikimiz hükmet kurulu risavlen ömrüm geçtim karanlığı yavlen karan erkeğe gözlerimle olaylandım hayar ayrıntım Karan erken gülleründen aylandım aylandım aman aman aylandım Öwdelim oğlum gahryman arkadaşymyň gahryman serdarymyň saýatynda halypa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem Sakyjak Barf adyna arkadaş şäher ýöriti Sunugat mekdebine molumçylyk edýäňiz, öz şähertliňizde aýdymyň inşe ýollaryny öwredýäňiz, toýdur bayramlarymyzda çykyş edip gelýäňiz. Şolar dogrusyna halypa şähertlik ýol dogrusyna gepleşigimiz dowam edäýär. Belleşimiz ýa şu wagtda ähmet çekken ozomuz Sahanyň adyny götürýär. Onu da Sakyjak Barf adyna arkadaş ýöriti Sunugat mekdebiniň molumlary bolup biz özümiz ören bagtly duýýas. Sahanyň adyny götürenmez. Şu pursatda gahryman arkadaşlar gahryman serdarymyz sag bolsun maýdan. Bu taýda uly mümkinçilikler döredilen biziň aýdym saat ojagymyzda bir näçe halypalar bar. Ýa-ki belleşimiz halypalardan öwrenen Sunugatyň düýgüniň barlygyny bir näçe ýollara bölünse de ýa-ki aýdym ýerine ýetiş aýratynlyklaryny bildigimizden, başardygymyzdan şu taliplerimize öwredip öz okuwjaýymyzyň şäherinde ýa şäherimiziň içinde döwlet bayramçylyklarymyzda geçirilýän şäherlerimizde taliplerimiz bilen çykyş edip gelýär. Bir näçe döwrümüz wasyp edýän ýa-ki belleşimizden halypalarymyzdan miras alan halk aýdymlarymyzy bilen şeýdip taliplerimize öwredip bu aýdymlaryň has bişmegine, has bularyň gözetimiň giňemegine bir çäreler, has bir uly sebäp bolýar-da aýdym öwrenýärler.
yani şäherlerde, toý bayramlarda ýerine tirip hasam bir aýdyma, içkine aralaşmagyna bir ul sebäp bolup durýar. Yanay görünmedi gel yâre.
görünmedi. Ah yani. Hakan da benim, Mir de benim, Şadil verin bay bay verin, dedey verin. Öwedeli molum sag bolun aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Molum aýdymlaryňyzy dinleýär, sonra esasy bir orasalaryň aýdyş ýoly boýunça ýerine ýetirýäňizde şu halipanyň dörejçiligi dogrusyny bir aýdymlaryňyz dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýin. Doğrudan hem şu epleşimde getiren aydınlanmadan köpüsü orasaların döröcülüğüne değişli. Orasalar halipa şu sarası travunda doğuluya halipanın kakasa metaga eken metaga da aydım sazılen döwrüniň bir ulu başlarının biri bolupdyr. Ýanky ýerine getiren aydınlanmadan içinde yok menin aylansam elden gider diýen aydymlar orasaların bir esas aydımlarynyň biri. Bizim başardığımızdan yerine getirip şol aydymlary ýaşlykdan çemeleşip halipalaryň şu hasabyny doğru yerine getirmäge çalışýas. Bize halipa şäherlik ýoluny açyp berip, soňodumyzyň ösmegine bir uly ýol açyp berýän üçin gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadalyk gahrman serdarymyza şu pursatdy sag bolsun maýdýan. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadalyk gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işler elmedämi rawaşlyklary bersin. Sag bolun öwedeli molum arzularyňyz hasyl bolsun. Gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürüňliňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsunlar diýýäs. Sesiňiz mundan welekde belentde ýanglanmagyny arzu edýäris. Sag bolun. Aydın çektim ey hay.
Gep beşigimizin innik sanlaryny görüşýänçak hoş, sag bolun.